Türkmen yol başçılarının davaralı safarları ýoksullygy duçar bolan raýatlary hoş ýakmaýar. Türkmenistanyň Mara vilayatyna geçen hepdeniň ahyryna köçüler bir kemsiz arasalany, öçügüsü binalar howul-hara renklenni, ekrançylyk meýdanlary haşalotlardan arasalany. Resmiler awtoritar ex-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy davaraly garşy aldy. Garamtyl renkli awtowloglar göze ilmeli däl edildi. Bu talaba boyun egmeýän adamlaryň uloglary yol gödäwçiligi polisiýasy tarapyndan alınıp gidildi. 2007-nji ýyldan şu ýylyň martyna prezidentligi oglu Serdara geçirýänçä Türkmenistany demir ýumruk bilen dolandyran Herdem Hyal Berdimuhammedow ak renkiň muşdogy bolup arasaçylygy çenden aşa üns berýär. 65 ýaşly Berdimuhammedow 12-nji noýabrda ak renkli we täptäze awtoulogda Marynyň gowuçy meýdanlaryna we buğday atylaryna baryp gördi. Ol parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygy bolup awtoritar ýurtda henidem ymgyr syýasy täsiri eýe bolup durýar. Şu hepde Berdimuhammedowlaryň biriniň möhüm saparynyň öňýany şoňa meňzeş arasaçylyk işleri müňlerçe adamyň gatnaşmagyna 14-nji noýabrda Günbatar Balkany vilayatyna hem geçirildi diýip ýerli çeşmeler aýtdy. Sewitleriň liderleri ýurdun ýol başçylaryny hayran galdyrmagy hyjulu bolsalar-da köp sanly türkmen raýatlary muňa höwesek däl. Marynyň käbir ýaşaýjylary Azatlyk radiosyna şeýle saparlar üçin edilýän giňgirimli we çykdyjyly taýýarlyklaryň garyplygy duçar bolan halka hoş ýakmaýanyny gurrun berdiler. Biz zordan gün görýäris, bu zatlar gereksiz ýük diýip bir ýerli erkek adam aýtdy. Elhenç ykdysady şertlere garamazdan biz heniden Berdimuhammedowlardan dynyp bilmedik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol atlandyrylmazlyk şerti bilen gurrun döş boldy. Sebäbi bir gödäwçilikli döwlet häkimetleriň tanqid edilmegine çydamaýar. Bu merkezazy ýurdu TV gazgorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýanyna garamazdan maliye krizisinden we azyk ketmeçiliginden ejir çekýär. Ýöne resmiler prezident ýa-da onuň haky sewitlere sapar edenlerine ýa-da ýygnaklara gatnaşanlaryna hyýaly bolçuluk döretmek üçin diýişdirnek bolup tagalla edýärler. Resmiler müňlerçe adamy mobilizlap olary köçeleri süpürmek, köne binalary renklemek, guran agaçlar aýryp täze bag nahallaryny oturtmak işlerine çekýärler. Ýene ýüllerçe adam şol tana çağalar we uly ýaşly adamlar dürlü davaralarda möhüm mihmanlary garşy almak üçin milli libaslaryny geýmeli bolýarlar. Şu hepde Balkan vilayatyny esasan büdjet işgärlerinden ibaret 2500 töweregi adam Türkmenmaşy Por şäherini öňümizdäki sapara taýýarlamak üçin öz işlerinden alyndy diýip çeşmeler aýtdy. Şeýle saparlaryň dowamyna kiçi bazarlar, gök bakça we miwe tekçileri hemde beýleki sowda nokatlary howpsuzlyk sebäpli ýa-da hatda göde ýakymlylyk döretmek üçin köplenç ýapylmaly edilýärler. Käbir türkmenler prezidentiň sapary wagtyna öz ýaşaýan şäherçilerine durmuşyň wagtlaýyn togtaýanyny aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň soňky saparynyň öňü ýüresine Marada hatda obu hozuluk ýerleri haşalotlardan arasalany, ekrançylyk meýdanlarynyň arasyndaky geçelgeler zirzibilden arasalany we syryp tüpürildi. Ýerli häkimlige ýakyn çeşmeler Azatlyk radiosyna häkimetleriň Berdimuhammedow ekrançylyk ýerlerini dikçordan göräýse olaryň tämiz görünmegini üpçün etmek isläniklerini gurrun berdiler. Saparyň öňýany käbir ýaşaýyş jaýlarynyň köne üçekleri ýaşyl reňke boýuldy. Welayet ýaşaýjylaryna we kafeleriň eýelerini öňkü lider şäherden gidýänçe ot ýakyp tüsse çykarmazlyk bir tawşyryldy. Köp sanly oba ýaşaýjylar öýlerini ýaratmak üçin odun ýakmaly bolýar. Ýöne adamlaryň buýruklary eýermeklerini üpçün etmek üçin howpsuzlyk gurluklary ýerleşdirildi. Resmi çeşmeler iň soňky güneçeni Mara ýaşaýjylaryna hatda resmileriň hem köpütüne haýsy Berdimuhammedowyň oglunyň ýa-da kakasynyň sapara gelýänliginiň aýdylmanyny gurrun berdiler. Sırlı döwlet adatça ýokary derejeli ýol başçylarynyň saparlarynyň uguruny we senesini gizlin tutýar. Häzir anyk kimiň we haçan geljektigi belli däl. Biziň bar bilýän zadymyz Berdimuhammedowlaryň biriniň zawodyň düýbüni tutmana gelýänligi aýdylýar diýip saparyň öňýany bir çeşme gurrun berdi. Ertesi günü döwlet telewizionyasy daýhanlary bilen gürleşýän ýaşly Berdimuhammedow görkezdi. Ol geýnüwli daýhan bilen gürleşýär. Ählisi bir gyldan garamtyl palto we gara beýsbol kepkalaryny geýnen bir näçe resmi gapdalda durup bir renkli ýaşyl depterçelerini belli edýärler. Döwlet mediýasy Berdimuhammedowyň saparynyň iň üstünlikli daýhanlary bilen duşuşyp olary hasyl toý münasibetli prezident oglunyň adynyň sowgatlary gowşurmagy maksat edinýändigini aýtdy. Bu waka münasibetli ýurt boýunça ýygnanşyklar, azyk ýarmarkalary,
sergiler we konsertler geçirildi. Öňkü prezident ýurdun sebitlerini resmi saparlara amala aşyrmagy dowam etdirýär. Ol iýun aýyna Lewap welaýatyna sapar etdi we bir meňdeş dabara bilen garşy alyndy. Berdimuhammedowyň Mara sebitini amala aşyran sapary onuň sentýabr aýyndan bäri bu welaýata amala aşyrýan ikinji sapary bolup durýar. Bu sapar onuň Türkiýe Döwletleri Guramasynyň sammitine gatnaşmagyndan bir gün soň amala aşyryldy. Beýleki ýurtlaryň tas ählisine prezidentler tarapyndan wekilçilik edilendigine garamazdan prezident Serdar Berdimuhammedow ýygynyga gatnaşmady.